والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وبيع وصلوات ومسجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeyyin musulman biraderler. Bu gün huzurlaryňyzda taryhy Islam we sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 99-nji bahşy 99-njy dersi beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzusy Gazawat we saraýalaryň şurusy bolmaly. Ýagny medeni zindelikde merhaleýi jihadyň bahsy we şonuň wakyalary beýan bolmaly. Hemmeleriňize malum ki, kablan eşitdiňiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvera gelip jaýba-jaý boldular we ýehudlar bilen we kabaili araplar bilen sulh etdiler, muahide etdiler. Bil-ahyra bir aramlyk, bir nöw-i emniýet Medine-i Münewwerede wukuwa geldi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dini islamyň neşr we işaatyna dawat we tablyg tarykada we namaýandalary her gyşlag we kabylalara ibermeklik tarykada şuru etdiler. Wagty ki musulmanlaryň Medine-i Munawwara gelip, bularyň günbe-günden rüşd edip barýanyny Kureýş kafirleriň özi Mekgäniň müşrikleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlara zulm eden adamlar diniň duşmanlary olar eşitdiler we bularyň özi gaty perişan boldular we bir şuraýy iztirary aldylar ki hemmesi jemlenşip be serkerdegiýi Abu Jehl. Bularyň özi meşwere aldylar ki, musulmanlar bizleriň şikenjämiziň aşagyndan çykyp gidip, Medinä baryp, olaryň özi asaýyşda ýaşap, gün gawy bolup gelýär. Imkany bar ki, bir gün bizleriň üstümize hüjüm etse, bizlerden intikamyny alsa we bizleri tabah etse, şol jihetden muny öz gününe goýmaly, wagtynda alyny almaklygymyz gerek. Suwdan owal böwet diýipdir. Näme ederis diýdi. Bil-ahyra meşwere şuňa taý boldy ki, äli Medinede Muhammediň sallallahu aleyhi we sellem bir azrak muhalyflary bar, iman getirmedikler bar. Olaryň rəsinde ketdeken serdary Abdullah ibn Ubay ibn Salul Şulary tahdid edeli, tahrik edeli, götergiläli Muhammediň we onuň ýawarlarynyň üstüne öz içinde bir naittifaklyk, uruş, jenjel taşlaly we eger bizlerden kömek we hemkarlyk islese, bizler hem kömekleşeli, nefer ibereli, ýardamlaşaly diýip bular meşwere etdiler. We soň bular birnäçe nefer namaýanda hufiýa Abdullah ibn Ubay ibn Salulyň ýanyna iberdi. Mutawajjih boluň. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kimdi? Ol Medinäniň kabileý Awsyň moýsefitlerinden, serdarlaryndan bir ketde serdardy. Munuň kowumyň içinde köp ketde ruly bardy. Hatda kabileý Aws bilen Hazraç ikisi uruşyp, ýüzha neferler katl boldy. Bil ahyra soň bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barmazyndan owwal Baasati nubuwwatdan owwal Medine-i Munawwarada biraderkuşluk bardy, katlu hunrizlik bardy. Müňha neferler katl bolup gitdi. Bil ahyra bular öz içinde oturyp maslahat etdiler, eger bul uruşymyz dowam tapyp gidiberse, Medinede bir neferem galman hemmesi ölüp halas bolar. Ahyrynda bizleriň aýan ogul oglun şaklarymyz ýehudlaryň eline galar diýip, bular öz içler meşwere aldylar ki, uruşy goýaly, bes edeli, öňki partibazlygy we öňki tenzimbazlygy ýatdan çykaryp, bir ittifak we ittihatlyk orta getireri, şul iki ketde kowum ikimizem birigip, bir neferi üstümize reýes, padyşa dikläli, onuň kellesine tylladan bir ketde täç goýup bereli we gapdalynda iki kowumyň serdarlaryndan wezirleri bolsun, Kaýsary Kisra ýanak we Rumy Pars ýanak bizler hem bir üstlerimize padyşa dikläp saltanatu şahanşaly zindelik edel diýip bular bir muwafyka ýetişipdiler. Medinäniň ähilleri paýgamberlerimiz gelmezden owwal Bil-ahyra kimi patyşa dikläs diýse, her bir serdary görkezse kabul etmäpdiler hiç gaýsy. Biri kabul etse, biýankysy kabul eden ýokdy. Amma şol Abdullah ibni Ubay ibni Salul diýen bir moýsefit bardy. Bul köp bir zirek, çalak, Her kime özüne ýaraşa gep berip bilýärdi. Her kimiň özüne ýaraşa gep tapla, tapyp gepläp, her kime kanaat berip bilýärdi. Köp bir hüşýar, zirek, çalak moýsefitdi. Kowumyň hemmesi mundan hoşdy. Soň. Haýsy bir moýsepiliň özi turup aýtdy ki, şul Abdullah ibn Ubeý ibn Saluly üstümize padyşa etsek ne rakam bolar? Tamamy milletiň hemmesi el göterdiler ki, ana şul padyşa bolsa, hemmämiziň kabulymyz bar. Tamamy serdarlar, moýsefitler, raýatlar hemmesi el göterdi. We hemmesi muwafyk boldy. Hemmesi tasdyk etdiler Abdullah ibn Ubeý ibn Salulyň padyşa bolmaklygyna. Soň indi padyşalygyny haçan ilan ederis? Aýtdy ki bir ketde märeke edeli. Tamamy kowmuň sagyr u kebir hemmesi üýşsün. Oňa çenlin muňa bir jaý intihap edeli we bir däne täç gurşaly kellesine tylladan. Ana soň merasimi taçgüzarlyk, merasimi halpgirlik berkarar edip, şo ýerde munuň kellesine täç giydireris diýgim tamamy ähli Medina muny padyşa ederis diýip tesmim aldylar, dua pata etdiler. Soň bular örläp gaýtdylar. Abdullah ibn Ubeý ibn Salulyň özi gije-gündiz saatlary, dakykalary sanap oturýardy ki, tizräk şo gün gelse, şo gün biziň kellämize täç goýulsa, biz padyşa bolsak, tamamy kowma, millete eýe bolsak diýip. Amma Allah Taalanyň takdyry ki Medina Abdullah ibn Ubey ibn Salulyň jaýyna Muhammedur Resulullahny getirip padyşa etmeklikdi. Subhanallah. Tedbiri kunet bende, takdiri kunet handa. Bende tedbir etiyor. Bul her rakam tedbir edip gördü. Her taraftan kowmy, milleti özüniňki etjek bolup köşüş edipdi. Bil-ahyra garypdy ki hedefe ýetse, amma Allah Taala onuň ýüregindäki kejlikleri, onuň ýüregindäki planlary, onuň ýüregindäki hubuslardan agahiýeti bardy. Eger şul kowumyň üstüne ketse bolasa, näme iş kowumyň içinde berpa boljak? Näme fesat berpa boljak? Wallahu alimun bi zatis sudur. Allah Taala diliň çukurlygyndaky razlardan agah, haýsy moýsefidiň ýüreginde näme maksadu, hedefu, program bar, Allah Taala ony bilýär, subhanallah diýip owaz eder. Bu ýerde indi wagt mutaýyn boldy. Täç gurşalmaly boldy. Paýtagt gurşalmaly boldy. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul bul padyşa bolmaly boldy. Dua-pata boldy. Amma hajyň mowsumy gelip galdy. Aýtdylar ki, hajyň mowsumy bir ötsün. Haja gitjekler bir gidip gelsin. Soň bul marasymymyzy, marasymy taçguzarlygymyzy we soň padyşamyzy dikläris diýip, bular şuňa tesmim aldylar. Bilahira Hajyň mowsumynda birnäçe hoşnesipler Medineden haja gitdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme duşdular. Bular o ýerde musulman boldy. Musulman bolandan soň Pygamberlerimiz tarapdan namaýanda bolup geldiler. Gelip Medinede bir inkılap berpa etdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Bular bir gaýry dawata şuru etdiler ki, tacı tahtı goýuň, padyşalygy we wekilligi goýuň. Allah Taala pygamberine duşup geldik diýip subhanallah diýip awazy bilen. Şony getir alsak biziň milletimiz gülü gülzar bolar. Imkany bar ki, bul öz içimizden bir nefer diklesek aýanda-da bul bizleriň nuksumyza tamam bolsa, bel ahyra Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň dawat we tabligy tamamy Medina ýaýrady. Merdim ony kellesinden çykaryp, merdim pygamberlerimize duşarman boldular. Pygamberlerimiziň ýanyna bararman boldular we ony Medina getirermen boldular. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Medine-i Münewwere alyp geldiler. Barha eşitdiňiz wakyalaryny. Ana Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gelenden soň Medine-i Münewwerege Medine-i Münewweranyň muhlis milletleri joklar jok musulman bolup pygamberlerimiziň daşyna üýşüberdiler. Sywaýy takryban 300 neferden başga tamamy milleti Medinäniň öz Muhammedur Resulullahyň daşyna üýşdi subhanallah diýip awaz. 300 sanjak nefer Abdullah ibn Ubey ibn Salulyň ýanynda galdy. Bu pahyr haýran galdy. Dodagyny dişläp, barmagyny dişläp galdy, biziň tagt nirä gitdi? Biziň tacymyz nirä gitdi? Biziň padyşalygymyz nirä gitdi? Hemmesini Muhammet gelip berbat etdi diýip pygamberlerimize muhalyfatçylyk şuru etdi. Eger şul gelmese men padyşa bolýotym diýdi. Ana soň munuň iç garalygy, haset, munafykatçylyk ana şul adamdan şuru boldy. Illeti şol ki, pygamberlerimiz gelmese bu padyşa boljakdy. Pygamberlerimiz geldi, munuň padyşalygy, munuň tacı tagty halas boldy. Amma bu Hudadan görmedi, bu takdyrinden görmedi, bu pygamberimizden gördi. Şol jihetden pygamberlerimize muhalyfatçylyk şuru etdi. Özem iman getirmedi, aýlanyp olar neferlere iman getirtmäne goýmady. Ana Medine'de şul Abdullah ibn Ubey ibn Salul we munuň partiýalaryndan başga, Ýehudlardan başga Medinäniň ihatasynda içinde iman getirmedik adam galmady, ekserisi iman getiripdi. Soň başga ýehudiler bilen daş töweregindäki mantykalar bilen paýgamberlerimiz muahide etdiler, sulh etdiler, gülü gülzarlyk boldy subhanallah diýip awady. Ittifaklyk berkarar boldy, emniýet we aramlyk berkarar boldy. Amma bazı hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudileriň we Medinedäki duşmanlaryndan Olardan aramda däldi. Şol jihetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iftirai gelen wagtlarynda gijeler uklaman ötürýärdiler, özlerine özi paýr etýärdiler. We kiramlarga muzahim bolan ýokdular. Pygamberlerimiziň Weziýetlerini aňladylar. Medinäniň akelen moýsefitleri Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu bir bagaýrat serdardy. Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu bularga Sa'dayn diýilýär, iki Sa'd. Ikisi hem edermen moýsefitdi. Biri kabile Awsdan, biri kabile Hazraçdan. Bular meşwere etdiler ki, Pygamberlerimiz azrak duşmanlardan hedik etýär. Gijeler uklan ýok. Bizler meger pygamberlerimize ýahudlar ýa duşmanlar bir nuksan ýetişdirasa betnam bolarys. Ýüz gara bolarys, Muhammedi getirip katl etdirdi bular. Kyýamata bizleriň ýüzümizden bir gara dagyň özi gitmez diýdi. Näme ederis? Nobatlaşal dänigem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň işiginde baryp gije daň atynça paýr ederdi subhanallah diýip. Nobaty kimden şuru eder? Nobaty awaldan özlerimizden şuru eder diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gijäniň ýarymynda çykdylar. Görseler iki moýsefit gylyçlaryny ýalaňaçlaşyp Peygamberleriniň işiginde tek gelip ýatyrlar subhanallah diýip awazy bilen. Peygamberlerimiz gelip garap gördüler, görse Sa'dayn radıyallahu ta'ala anhuma Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu. Ol Sa'd ibn Muaz ki, onun davaty bilen beste bir kowmuň özi, beste bir gyşlagyň hemmesi bir gün namaz igeriň wagtynda musulman bolan subhanallah diýip awazy. Birisi şoldy. Birisi ol Sa'd ibn Ubade ki, 70 nefer talyb ilimge her gijede wezipe berýärdi subhanallah diýip awazy bilen. Bir sany ol serdardy. We ol serdardy ki günde bir diýany soýup, bir kassap işiň agzyna mukarrer edip goýan ki kime goş gerek bolsa taksim edip berip oturgynyň ýetimlere, ýesirlere, biwo biçarlara günde bir düýe işinde soýulýardy subhanallah diýip awazy bilen. Mana bul iki bagaýrat serdaryň özi pygamberlerimiziň işiginde gelip, pygamberlerimiziň basagalaryny ýassyk edip bularyň özi ýa jawanlarynyň owal özleri gelip nobata paýra durýarlar subhanallah diýip awazy bilen. Mana islam şöyle pişraft etdi aziz moýsefitlerim, aziz kowumlarym. Jawanlardan owal moýsefitler islamdan difa etdi. Muhammedur Resulullah'dan difa etdi. Gijeler uykusunu kurban etdi. Galyň galyň bisterelerini ýassyklaryny gurban etdi. Pygamberlerimizin agaç basagasyny gelip ýassyk edip ýatdylar subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiz gelip gördüler görse Medinäniň iki ketde moýsefidi bular şul moýsefitligi bilen, şul roly bilen, şul ketdeligi bilen Pygamberlerimiziň işiginde. Agaç basaga ýaplanyşyp, gylyçlaryny ýalaňaçlap, uklaman otyrlar, Subhanallah diýiň owazy bilen. Pygamberlerimiz aýtdylar, näme haýryýetlikmi? Olar aýtdylar ki, ýa Resulallah, biri-hä siziň günde agşam uklamaýanyňyzdan habar tapdyk diýdi. Ikilenjem bizlerem duşmanlardan hädik etdik ki, Hudaý nahasta size bir nuksan ýetirase erteki gün biz kelle göterip, kellämize selle geýip gezdirmeýär mantykada. Munuň ýüz garalygy bizleriň ýüzümizden kyýamata çenli nesil-nesillerimizden gitmeýär. Şol jähetden bizler siziň işiňizde daň atynçan paýr etmeli bolduk. Owwal nobata bizler geldik inşallah yzlaryndan başga moýsefitlerimiz bar. Jowanlarymyz siziň daň atynça işiňizde paýr etmeklige teýýar diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Belent awaz aýdyň subhanallah. Mana bu ähli Medinanyň ensarlaryň moýsefitleriniň gurbanlygy aziz kowumlar. Bul bizlere kadam ba kadam silsile be silsile sabak munuň özi. Bil ahyra paýgamberlerimiz bularyň haklaryna ýagşy dua etdiler. Hanaňyz abat, Allah Taala siziň yhlaslaryňyzy kabul etsin. Allah Taala sizleriň maksat muratlaryňyza ýetirsin, iki dünýäňizi abat etsin. Bularyň hakyna ýagşy dua edip berip gitdiler, bular daň atynça paýr etdiler. Ertesi agşam ýene nobatlaşyp, moýsefitlerinden, jowanlaryndan paýr etmäge şurug etdiler. Bil ahyra sahabalaryňa gyn boldy. Her gije gelip paýlanyp ýörmeklik iki nefer Allah Taala bularyň yhlaslaryny görüp Allah Taala bulary bul müşkülatdan halas etdi. Asmandan Allah Taala Kur'an nazil etdi ki Wallahu yasimuka anin nas. Ey Muhammedem indi işiňdäki paýradarlyga rugsat berginiň Allah'yň özi seniň paýradarlygyň gerdimmesini aldy diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Indi seniň paýradaryň kim diýdi aýdyň awazy bilen. Allah Taala men özüm saňa paýradarlyk etýän diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Saňa bir duşmanyň özi gezent getirip bilmiyor, nuks getirip bilmiyor. Wa sahabalaryna ijaza berginiň, bularyň yhlaslaryna ýaraşa men bulary paýradarlykdan halas etdim diýdi. Men özüm jaýyna paýradarlyk etjek diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Wallahu yasimuka anin nas. Allah'ın özü payradarlyk edip seni, senin düşmanlarından hifazet eder diýip subhanallah diýip awazy bilen. Ana Allah Taala sahabalary paýradarlykdan halas etdi. Soň sahabalaryň özi paýgamberlerimiz bir näçe arkaýyn boldular. Amma mutawajjih boluň. Ähli Mekgäniň özi, paýgamberlerimiziň gadymy duşmanlary, paýgamberimiziň şagirtleriniň duşmanlary, ähli Mekgäniň özi şuraý iztirary aldylar, ýaňy aýtdym huzurlaryňyzda. Muhammet Medinä baryp, bular rul tapyp gitdi. Günbe-günden neferi köpelip gelýär. Bir wagt bizleriň üstümize hüjüm edip, intikamyny alar, bizleri tabah eder. Suwdan owal böwet diýipdir. Wagtynda munuň aryny alaly diýdi. Näme eder diýdi mutawajjih boluň. Abu Jahl we bazy özlerini röwşen pikir saýyp ýören moýsefitler aýtdy, serdarlary Şol eşit ýörse ki Abdullah ibn Ubay ibn Salul muhalyfmyşyn Muhammede. Şonuň götünden götergiläli şoňa tahrik bereli diýdi. Yzynda 300 neferem barmyşyn diýdi. Şoňa bir namaýanda ibereli, şony götergiläp Muhammediň hylafyna turuzyp goýbereli. Soň bizleriň barmaklarymyz gerek däl, öz içinde özleri ölüşip galar, alşyp galar. Muhammediň hem çotuny özleri görer diýdi. Nauzubillahi min zalik. Ana bu plan aldylar. Bil-ahyra bir mektubnama ýazdy Abdullah ibn Ubeý ibn Salulyň adyna. Muny hop çişirdiler. Hop götergilediler, perrä mündürdiler muny. Şu hatda sen ketde serdarsyň, sen paşa bolmalysyň, sen ketde moýsefitdiň, aýdanyň bolýardy kowma millete. Sen näme üçin bizleriň gulamlarymyzy, bizleriň duşmanlarymyza jaý berdiň? Bir azyrak gürrüňler tährikamiz gürrüňleri muňa ýazdy. Hufiýa namaýandalaryny iberip goýbardy. Bular gelip awaýlap ümsümjek bardylar dänigem, Abdullah ibn Ubeý ibn Salula duşdy. We haty eline berdiler. Kureýşiň salamyny aýtdylar. Abu Jahlu, Abu Lahabu, Utba we Şeýbe we As ibn Wail Ruasa we serdarany Kureýş bularyň peýamlaryny we mektuplaryny Abdullah ibn Ubey ibn Salula ýetişdirdi. Abdullah ibn Ubey ibn Salul muny okyp gördi, okyp görse, waragyň owalyndan ahyryna çenli muny gaty. Taryp towsyplaryny edipdir, çişip gidiberdi. Mutawajjih boluň. Mutawajjih boluň inşallahul aziz. Allah Taalanyň yşky muhabbeti kalplaryňyzda bolup otursa, 5 dakikalyk yssy hiç iş etmeýär. Dünýäniň muhabbeti ýürekde barlygy sebäpli hemmeleriňize malum ki, Daň atandan ta gün batynça şalynyň içinde gezmeklik kyn bolan ýok bizlere. Näme üçin ki? Şundan bir bürünç alarys, hasylat alarys. Her gança yssy bolsadam derläp, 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 şuň içinde otlap ýörmeli bolýar, otap ýörmeli bolýar, işläp ýörmeli bolýar. Şol yssy näme üçin bizlere täsir eden ýok? Ýüregimizde bir muhabbat bar ki, şundan äri bizlere bir hasylat berler diýip. Mescide geldiňiz, namaz-y juma geldiňiz. Köp bolsa 40 dakika ýa bir saat bir ýerde oturmalyňyz. Işlemelem däl, fakat eşidip oturmaly. Ýüregiňizde yüzde yüz fisad ehtimal edin ki bundan hem bir hasylat bar, sawap bar, ejir bar, kıyamatyň yssylaryndan, cehennemiň yssylaryndan, meýdany mahşeriň yssylaryndan nejat tapmaklyk bar. Haýr-u bereketi zindegi bar. Allah Taala rizaýeti bar diýip ýürekleriňizde 100% fisad akydaňyz kamyl bolsa, bu jagaz yssylar hiç täsir etmeýär inşallah. Hiç bildirmeýär. Alhamdulillah saýa hawadar ýer garan dünýäniň hyrmanyň malyň muhabbeti kalpda barlygy sebäpli günüň saýasynda günüň aşagynda ertirden akşamaça gezmek hiç bildiren ýok adama. Ana şu rakam yşk we muhabbeti Allah ýürekde bolsa, mesjitde oturmaklyk hiç bildirmiýär, barha şowkuň tapyl berýär, barha yhlasyň köper berýär. Şol jihetden paýgamberlerimiz aýtdylar, Masalul mu'mini fil mesjidi Kamasali semeki fil ma. Musulman adam mesjide giren pille balyk suwa giren şekilde hoş bol berýär diýip subhanallah diýip awaz eder. Mutawajjih Allah Taala hemmelerimizde şu rakam şowk we ihlas peýda etsin. Matlaba geliň. Abdullah ibn Ubay ibn Salul hat okyp gördi. Hat okyp gördi ki, o indi işim bitdi diýdi. Fawran neferlerin jemledi, hala tizräk üýşüň. Bir muhim habar bar, bir muhim istirari meşwere bar. Geliň tizräk jem boluň diýdiler. Takryban 300 nefer munuň howlusyna mehmanhanasyna üýşdi. Abdullah ibn Ubay ibn Salulyň. Soň bul haty okyp görkezdi, mana muňa garaň diýdi. Bizler öz kowmy bilen urşup gaýdan, jenjelleşip gaýdan adama bizler jaý berip diýdi, bu ýerde getirip muny diýdi. Muny paýgamber diýip, munuň yzyna düşüp, muny ikmalat edip, munuň hem diwallaryna jaý berip, bu gün bizlere ähli Mekgäniň kowmy Kureýşiň serdarlary bizleriň üstümize gahar edip otyr diýdi. Muňa näme diýjek diýdi. Mana hatda aýdypdyr, şu bizleriň duşmanlarymyz çykarsaňyz çykaryň, mantykaňyzdan çykarmasaňyz, bizler zenumer, sagyr kebir tamamy milletim hemmämiz jem bolup baryp, sizler bilen tahir katreýhuny görüşjek. Sizler jezaýy amalyňyza ýetirip hemmäňizi katly am edip, Medinäni jaýlaryňyzy, aýallaryňyzy keniz etjek we oglanlaryňyzy çor etjek diýip bir syýasat hem beren eken yzyndan-da. Näme diýjek bul hata diýdi. Soň bul 300 nefer takryban bular aýtdylar ki, oho, o rakam bolsa diýdi, onda diýdi, owaldan özlerimiz çykaryp kowaly urşaly bular bile diýdi. Muhammede we onuň hem diwarlaryny onuň neferlerini Medineden tizräk çykaraly, haýdaly bular diýdi. Ta ki ol ketde musibat üstümize gelmez ýanak diýdi. Çökmesek bolmaz diýdi Abdullah ibn Ubey ibn Salul aýtdy. Bular şul gürrüň üstünde te häli doga-pata bolman te her kaýsy bir raý meşwere berip otyrdylar. Amma hemmesi amada tutuşyp iş etmeklige. 300 nefer jeblenişip baraly Muhammediň üstüne diýdi, tizräk çyksa çyksyn, çykmasa katlet taşlaly mantykadan çykaraly diýdi. Amma Allah Taala Kur'an-ı Şerifde aýtýar: "Ve yemkuruna ve yemkurullah vallahu hayrul makirin." Diniň duşmanlary hem çans etýär, Allah Taala olaryň çanslaryna jogap berýär diýip subhanallah diýip awaz edip. Beren dawadan subhanallah. Kazaý feleki Allah tebarek we taala tarapdan paýgamberlerimiziň kalbyna ilham boldy. Eý meniň mahbub paýgamberim Muhammed, Abdullah ibn Ubey ibn Salulyň öýüne bar, o ýerde seniň Kureýş duşmanlaryň mektuby beren we Medinedäki duşmanlaryň seniň mukabylyňa jemlenişip otyrlar. Bar-da ahlakyň bilen, şirin alfazyň bilen bularyň bul programlaryny, plan şumlaryny hunsa etgin diýip subhanallah diýip awal. Beren awal subhanallah diýip. Pygamberlerimiz iki sanjak neferini ýanyna alyp çapalap bardylar. Görse 300 nefer üýşüşip, hä-de-hä Pygamber çykararman, sahabany çykararman, uruşarman, katlu kytal edişermen. Hä-de-hä bolup ýatyrlar. Pygamberlerimiz bardylar, Assalamu aleýkum we rahmetullah, ahlak bilen salam berdiler. Kowumlar bahaýr barsyňyzmy hemmeleriňiz? Ýagşymy, saglykmy, salamatlykmy? Näme gep, haýryýetlikmi? Mana şu rakam gep bolupdyr. Kuraýyşdan mana şu rakam hat gelipdir bizlere ähli Mekgeden. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar, Eý kowumlar diýdi, takryban 2 ýyldan bäri ýagşy oturyp, ýagşy oturyp, ýagşy güzeran etdik sizler bilen. Sizler bir ýagşy at, abraýa eýe bolduňyz, musafyra jaý berip, ähli Mekgäniň Tahdidinden, syýasatyndan gorkmaň, bizler on üç ýyllap şonuň eliniň aşagyndanam gezdik, bizler gowrup iýip bilmedi diýip subhanallah diýiň owazy bilen. Belent owaz aýdyň subhanallah diýip. Bizler gowrup iýip bilmedi, on üç ýyllap eliniň aşagyndadyk bizler diýdi. Indi-ha sizleriň mantykaňyza geldik, sizleriň içiňizde daýawlar bar, palawanlar bar, bahadyrlar bar, şujaatmentler bar, kawylar bar. Sizler indi şol Kuraýşyň gepine girip öz inagalaryňyzy uruşjakmy diýdi. Meniň ýanymdakam öz inagalaryňyz diýdi. Meniň ýanyma baran, menden difa eden, maňa hemkarlyk eden, maňa jaý beren, meniň şägirtlerime nan beren, öz inagalaryňyz, öz kowumyňyz, öz garyndaşyňyz. Sizler aýnym baryp ähli Mekgäniň tahdidi bilen, syýasaty bilen öz inagalaryňyzy, kowumlaryňyzy sizler katl edip, Öňki ýanak ýene ölüşigi şurup etjekmiň sizler diýdi. Owwalam ha müňlerçe neferleriňiz ölüp gitdi şul katl kytal bilen diýdi. Ondan görä meniň nazariýamy alyň, ittifak we ittihad boluň, sizler öz ýoluňyza, biziň şägirtlerimiz öz ýoluna, her wagtky ähli Mekke gelen pilläsinde bizleri öňe goýuň-da sizler yzda duruberiň, bizler katyl bolandan soň sizler urşaň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamberlerimiziň bu şirin geplerini eşidenden soň, Abdullah ibn Ubeýiň, ibn Salulyň 300 neferiň hemmesem Muhammedur Resulullah'yň gepini taýyt etdiler. Subhanallah diýip owazy bilen. Rast aýtýar Muhammed diýdi, Muhammed rast aýtýar. Näme üçin awwalam diýdi, müňlerçe neferler öldi diýdi öz agalarymyzdan, kowumymyzdan diýdi. Ýene bu olaryň gepine girip bizler ýene uruşsak, ýene şu öňki uruş ölüşik şuny bolar. Geliň bir gün geçsegem aram gezel diýdiler dänigem. Planlar hunsa boldy subhanallah diýiň owazy bilen. Plany şumy kuffar muhalifini islam Resulullah'yň mübarek dawatlary bilen hunsa boldy. Subhanallah diýiň owazy. We bul haty Abdullah ibn Ubey ibn Salul eline alyp, dodagyny dişläp galdy, neferleň hemmesi örleşip gaýtdylar eteklerini kakyp, subhanallah diýiň owazy bilen. Hiç gaýtam gepine gulak asmady. Hemmesem eteklerini kakyşdylar-da, örleşip gaýdylar. Bul gä hata garýar, gä kowumlara garýar, gä özüne garýar. Näme iş etjeginem bilmän, pylany şum Allatagala tarapdan honsa bolup, islamyň baýragy serbolent boldy we müşrikini Mekgäniň bul kesseken tahdidamiz pylanyny Allatagalanyň özi seri ab edip honsa edip goýberdi. Subhanallah diýiň owazy. Garaň Allatagalanyň kaza we kadaryndan, Allatagalanyň Programu planyndan hiç kimiň özi çykyp plan edip bilmeýär. Etdimi hunsa bolýar, hunsa bolýar. Şol jihetden şeriaty garraý Muhammediýe 100% fisad pabent bolmaly we şeriatdan daşary çykyp şeriatyň muhalyfyna Hudaý nahasta plan gurşalsa, Allah tebarek we taala ony hunsa etmeli. Çyragy ki izit bile biyefruzat her kes ki fukkunat rişeş bisuzat. Çaragyny ki hak ýandyrdy goýdy, Anitim puf diýdi, sakgaly köýdi. Abdullah ibn Ubeý ibn Salulyň öz sakgaly köýdi. Abu Jahiliň öz sakgaly köýdi. Abu Lahabyň öz sakgaly köýdi. Utba we Şeýbanyň öz sakgaly köýdi. Tamamy muhalifini islamyň özleri şermende we ýüzgara boldy Muhammedur Resulullah onuň dini kamyýap boldy subhanallah diýip owazy bilen. Belent owaz aýdyň subhanallah. Bilahira Abdullah ibn Ubay ibn Salul habar iberdi ki, bu planlarymyz aha hunsa boldy, bizleriň elimizden hiç iş gelmedi, kowum biziň aýdanymyzy etmedi diýip, pes habar iberdi Mekge. Muny eşidip olar gaty perişan boldular, gamgyn boldular. Soň ýaňdan bir plan aldy olaryň özi. Ähli Mekgäniň özi. Kurz ibn Jabir diýip bir palawany bar, Kurz ibn Jabir. Bular Darun Nedwede şura aldylar. Kurz ibn Jabir aýtdylar, ýanyňa bir näçe ýüz nefer bereli. Gijesine bolsa hereket etginiň. Gündizine bolsa gizlenip ýatgynyň dänegim. Gije baryp Muhammedi Şebhunur dänegim Muhammedi Abu Bekr Omar ýanyndakylar katl etdi. Imtim çykyp gaýdyň diýdi. Nauzubillahi min zalik. Kurz ibn Jabire wezipe berdi. Sana halanyňça, agzyňa çeniňçe tylla ulukra bereli diýdi, mal bereli. Amma şu işden edip gel diýdi. Kurz ibn Jabir aýtdy ki, mana men teýýar ol işe diýdi. Bil ahira munuň ýanynda daýaw-daýaw neferlerden bir jemaat nefer bolup Kurz ibn Jabiri iberip goýbardylar. Edip bilseň aha, aýny merkezine baryp, mesjidine baryp Muhammediň özüni auzubillah katl etgeniň diýdi. Eger edip bilmesin çar ýarlaryny katl etginiň diýdi. Eger edip bilmeseň sahabalardan birnäçe neferi öldürip gaýt diýdi. Eger onam edip bilmeseň mallaryny sürüp haýda haýda ahyram diýdi. Ana bul plan bilen Kurz ibn Jabir iberip goýberdiler. Haýr inşallahul aziz. Bularyň planlarynyň hunsa bolanlarynyň wakalary jary silsile be silsile inşallah. Allah Taala hemmelerimize bul wakalardan ibret we sabak almaklyga towfik we hidaýat bersin. Hakdan difa edeli, Kurandan difa edeli, dinden, islamdan, mesjid we medreselerden difa edeli. Hudaýna hasta, Hudaýna hasta, muhalifinleriň safynda bolup, olar iki taryhy halakatlygy, taryhy betnamlyga eýe boldular. Hudaýna hasta oraka musibat we muşkilatlara giriftar bolamaly. Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýat nasip etsin. Rabbena takabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Bi rahmetika ya.